Mälim şäherli büýçedigit berkara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne halkara duşlaryň we forumlaryň geçirilýän merkezi bolan paýtatymyzda 24-nji maýda geçirilen garasy döwletleriň arkalaşanyň hökümet başdanlarynyň giňeşiniň mejlisiniň dowamyna bir agzdan kabul edildi. Başa-baş döwürşüň moty sport toplumynyň esasy girilgesinde türkmen türgünläriniň üstünliklerini servis uraldy. Onda Awra ile halkara ýarışlaryna gazanylan turly derejeli baýraklar görkezildi. Bu ýere ýagnananlar hormat prezidentimizden Aşgabat şäheriniň arkalaşanyň täze sport mümkinçilikleriniň şäherde ilip aglan edilme münasibetli geçirilýän Aşgabat sport mümkinçilikleriniň we üstünlikleriniň şäher atly dawarly çäratnyjlary ýegiren gutlugyny ulun üstünden diňlediler. Gahrman arkadamyzyň ýol ýolgularyna erip, eziz ýarymyzda beden terbiýany we sport ötürmäge gönükdirilen asyrly başlangyçlarymyz dünýäniň awraýly sport düzümleri tarapyndan giň gollagy eýe bolýar. Halkara sport federasiýalarynyň ýol başlarynyň ýurdumyza iş tapary bilen gelmekleri sport hyzmatdaşlygyna täze sahypalar açýar. Dostluň we parahatçylygyň sportyň hemde insanperwerligiň belent ýolgularyny ýöre başlanýan halklaryň agdyberligini jewitligini pogtalanýan döwlet syýasatymyzyň netijesinde Türkmenistan halkara sport ýarışlarynyň geçirilýän mekanyny öwürledip gutlugdy bellenýär. Belli şäherde Türkmenistanyň başlangyç esasynda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy tarapyndan 2018-nji ýylda döredilen Bütün dünýä velosiped güni parahatçylyk, dostlyk we insanperwerlik ýaly ähli gymmatlyklaryň dawarlanýan alamatlanýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamy tarapyndan binýada goýulan sağlam durmuş ýöregleri, Arkadaly Gahrman Ferdaramy tarapyndan anyp barlayan durmuş ugurly syýasatyň üýtgesiz ile tutulýan ugur bolmagyna galýar. Munyň şeýledigine dürli ýaşdaky we kärdaky watandaşlarymyzyň müňlerçesiniň gatnaşmagyna köpçülikden sport şäherleriniň bag ekmek dawarlarynyň velosipedli ýürüşleriň ýygydaly geçirmegi bu aýdylanlara dol şaýatlygy diýär. Soňra maslahatda garaşy döwletleriň arkalaşanyň baş sekretarinyň ornmasary Nurlan Seytimow sany ulgam arkaly çykyş edip 3-nji iýuny bütün dünýäniň halklarynyň bütün dünýä velosiped gününi belleýänliklerini aýdyp, bu senäniň 2018-nji ýylyň aprelinde 56 döwletiň gollamagyny Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy tarapyndan aglan edilendigini belledi. Birleşen Milletler Guramatynyň bu barada degişli kararnamasy velosipediň täsirini, oň taryhyň öňden gelýänini hemde ulagyň elýeterli ekologiýa taýdan agtywaly görnüşi bolup durýanyny aýdym görkezýär. Velosiped dostlugy hemde özara düşünşmegi ösdürmäge ýardam edýän adamlar ötüşiniň özboşlugy nişanydyr. Şunuň bilen baglykda çykyş eden Nurlan Seytimow Helkwatda Türkmenistanyň iri halkara sport forumlarynyň gurulmuşy bolup çykyş etmek bilen täze sport başlangyçlaryny amala aşyrmak hemde adamlaryň durmuşyna sportda hyzmatdaşlygy hasy ösdürmek boýunça işleri durmuşa geçirmäge taýýardygyny görkezýän noktada. Soňra halkara velosipedçiler belleşiginiň başlygy Amina Lanaya maslahatçylaryň öňüne sany ulgam arkaly çykyş edip, dünýäde özgörüşlik döreden ýöneköy emma şolar wagtyň özüne ören möhüm ulag münasibetli bellenýän bütün dünýä velosiped gününe onlaýn görnüşde gatnaşmagyň özü üçin ulu hormatlygyny belledi. Hemde bütün dünýä velosiped günü bilen hormatly prezidentimiz hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamy bu şeýlede türkmen halkyny tüýs ýürekden gutlady. Ol Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2018-nji ýylyň aprel aýyna geçirilen Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynda kabul edilen kararnama esasynda her ýylyň 3-nji iýunyny bütün dünýä velosiped gününiň bellenmeginiň ýoly goýulan ornatap, bu senäniň velosiped sürmegi durnukly ösüşiň esasy düzümi hökmüne aqrar edýän Aşgabat şäherine giňden bellenýänligine ören şatlygyny aýtdy. Birleşen Milletler Guramatynyň Türkmenistanyň hemişelik utgaşdyrjysy Dmitri Şlapachenko çykyşynda bütün dünýä velosiped güni bilen tüýs ýürekden gutlap, bu senäniň üýtgeşik gününi velosipediň durnukly ösüşe ýardam berýän ýöneköy, elýeterli, ygtybarly we ekologiýa taýdan arasynda ulag görnüş hökmüne ähmetini görkezmek üçin her ýylyň 3-nji iýunyna bellenýän notady. Velosipediň awar sağlam durmuş ýöregesinden esem daşky uşawa hormat goýmagam alamatlanýar. Şlapachenko velosipede degişli infrastrukturany ösdürmegiň möhümdigine ölçekdi. Munyň özi ýaşaýyş üçin durnukly we awadan şäherleri ösdürmek nukdaýy nazaryndan wajypdyr. Soňra maslahatda Halkara Tenis Federasiýasynyň başlygy David Hakersi çykyş etdi. Ol maslahatçylary ýakynda Aşgabatda ýokary derejede geçirilen tenis festiwalini gutlady. On belli şäherli velosiped bu erkinligiň, elýeterligiň we durnuklygyň nişany. Ol arasda we netijeli ulagyň görnüşi hökmünde howanyň täminligini goramagy
Hemde sağlığın durmuş ýöregeleriniň ösdürilmegine goşun goşýar. Velosiped sürmek şeýlede sağlığın durmuş ýöregesini alyp barmagy, beden we ruhy sagdynlygy gowlandyrmagy ul ýardam berýär. Aziya Olimpiya Geňeşiniň baş direktory we sportyň suw görnüşleriniň halkary federasiýasynyň prezidenti Huseyin Mosallamyň çykyşynda Aşgabatyň Olimpiya şäherçiligine ünlü çekmek bilen Türkmenistanyň sport çärelerini geçirmäge äger türlü mümkinçilikleriniň bardygyny notady. Şonuň bilen barlykda Türkmen paýtagty Aşgabatyň sport üçin halkary derejesinde giň mümkinçilik açan mihmansyýorlyň nusgaty bolup halmady edýän şäherdigini bellemek meni ören begenler ýa diýip olaýtdy. Bellen şäheri Türkmenistanyna sport hil taýdan täze sekbetler etdi. Değişli infrastruktura, türgünleri, olaryň tälimçilerine öňü şertlere döretmek üçin iýdigdäli ýaýwanlandyrylýar we döwrewatlaşdyrylýar. Sport güýjüň, owadanlygyň, sagdynlygyň, hyzygyň we ruhunetligiň öňü dişliň täze derejelerine ýetmäge bolan ihhlasyň jany keşfeder. Türkmenistanyň sportyň hil taýdan täze dereje çykanlygy bellenildi. Olimpiya şäherçiliginiň sport toplumlaryna halkary ähmetli ýarışlar geçirmek we netijeli türgünüşleri guramak üçin ähli şertler döredilendir. Munyň özi tejribeli daşary ýurtly hünärmenleriň tälimçilik işine çekilmegine ýardam berýär. Olar Türkmen sport diýetgalarynyň we ilkinji nowatda Olimpiya şäherçiliginiň injanlaşdyrylyşynyň ýokary derejesini bir agyrdan belleýärler. Döwlet başçylygymyň bütün dünýä velosiped gününe gawatlanyp geçirilýän bayramçylyk şäherlerine gatnaşmagy, diňe bar şol wakanyň derejesini artdyrmak bilen şäklenmän, eýsem halkyň saglygy bilen baglanyşly ähli taslamalaryň ähmetini ýokarlandyrýar, beden, ruhy we ahlak sagdanyň kämil milli ulgamyny kemaly getirmek, döwlet siýasatynyň illeri tutulýan ugur bolup durýanynyň sultnamasyny öwürleýär diýip çykyş edenler bellediler. Sonra paýtatymyň arkalaşyň we täze sport mümkinçilikleriniň şäher diýilip yglan edilmegi münasibetli Aşgabat sport mümkinçilikleriniň we üstünlikleriniň şähera bilen bugünkü geçirilen halkary çäresine, halkary ýarışlaryna üstünlikle çykyş edip baýrakly ornara münasip bolan ýurdumynyň türgünleri çykyş etdiler. Olar döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymyza hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza alkyş hem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Hormatly prezidentimizden we Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň taýsyz tagallalary bilen bugün hem biz türgünlere dörli derejeli halkara sport ýarışlaryna çykyş edip ýurdumyzyň sport awraýyna şahsy goşandymyzy goşmaga mümkinçilikler döredildi. Sport äleminde gazanlanan her bir sport üstünlikleri Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň we Gahrman Arkadamyzyň ihlasynyň muradydyr. Biz geljekde hem hormatly prezidentimizden Gahrman Arkadamyzyň biz türgünlere bildirýän ulanymagyny ödemek üçin ihlasymyzy gaýryman türgünleşeriz we nowatdaky ýarışlara ykjam taýýarlanarys. Milli sportumuzy belent tepkitlerde öňe alyp barýan Gahrman Arkadamyzyň, Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmide mara waşyklara weslensin. Tawaraly çärenin ahyrynda gatnaşyjylar hormat prezidentimiň adyna ýyllanma kabul etdiler. Onda sportyň bu görnüşiniň meşgullygynyň artdyrma uğruna edilýän ýygylar aradalar ýurdumyzda ýokary sport üstünliklerini gazanmak maksady bilen döredilýän ähli şertler üçin tüýt sürekden hoşallyklar beýan edilýär. Bugünkü şany waka münasibetli bayramçylyk konserti we halkary ýarışlaryna baýrakly ornarna münasip bolan türgünleriň görkezme çykyşlar guruldy. Bu ýerde Aşgabat Türkmenawat ýokary tiýlikli awtomobil ýolunyň Mary Tejen Aşgabat bölegine 31-nji may 3-nji iýun aralygyna ýurdumyzda ilkinji ýerde kurulan odak aralyga geçirilen velo ýürüýüşine ýurdumynyň velosport boýunça ýygyny toplanatmyjlarma. Sportyň we saglyk durmuşlarynyň wagt edilmegi, ýurdumyzda sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanmak we täze sport ýüňüşlerine gazanmak babatda döredilen mümkinçilikler üçin şuňa hoşalyk bildirilip, halkary ýarışlarynyň ýeňjileri, döwlet başçylary we Gahrman Arkadamyza tüýt sürekden bir jan saglyk watanmyzyň we halkymyzyň bähbidini alyp barýan iň gelimli işlerine üstünlikler ardy etdiler. Türkmenler Türkmen sportunyň dünýädäki awraýyny mundan meýlekde ýokarlandyrmak uğruna tagallalaryny gaýrymajaqlyklaryny anladylar. Soňky ýyllarda ýa-da işe we medeni we jemmeşlik durmuşynyň ýokun wakalaryny geçirilen ýeri bolan Aşgabat, Iridiýanyň baş şäher diýen belent derejesine laýyklykda dünýä sportunyň 20 merkezine ýewrildi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamynyň başyna başlan we her wagtda
hormat prezidentimiz arkadaşlar gahramat ederlerinin başlanýagyna durmuşa geçirýän täzeçil şäher guruluşyk strategiýasynyň netijesinde paýtagtymyz halkara giňişligine beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak üçin ähli dewlet şertleri we mümkinçilikleri bolan şäher diýen Benet Awraýy eýe boldy.